Gepleyer Azatlyk radiosu. Öňüňizde saglyk hormatly dinleyijiler. Eferde hepdäniň jemi bilen men ýogşan Nurwan. Bu hepdäniň esas temalary şonuň bilen birlikde Azatlygyň web-saytyny iň köp okujy dinleyici çeken makallalarymyz, gepleşiklerimiz Rus generalynyň Aşgabatda sapary, Türkmen dissidentiniň maşgalasyna girilen 13 ýyllyk syýahat gadaganlygynyň aýrylmagy, Türkmen prezidentiniň bir tarapdan ýokary hukuklary tölegil etmek, ikinji tarapdan telekeçilere yer böleklerini bermek inisiatiwalar bilen çykyş etmek barada boldy. Şeýle de bu hepde Aşgabatda perestroykalar diýilen goşmaçy zaýlaryň ýykylyşyna bagyşlanan foto sergiýimiz köp görüldi. Olar orta etlen Türkmenistanyň gatnaşyklaryna gözi bilen görünetýän ýygyjamlaşma nazara alyň. Ortaýetiniň gorunmak ministri Goşun general Sergey Shoygu 9-njy ýylyny Aşgabatda prezident Berdimuhammedow bilen gepleşik geçirdi. Türkmen parlamentiniň spikeri Akçan Urberdiýewanyň ýolbaşçylygyna Türkmen delegasiýasy bolsa Edil Şolgun 9-njy ýylyny Moskwada Ortaýet Federasiýasynyň döwlet dumasynyň başlygy we beýleki resmiler bilen uçdy. Rus generaly bilen Türkmen prezidentiniň arasynda bolan gepleşiklerde regional howpsuzlyk meseleleri barada maslahat edilenligi. Şonuň bilen bir wagtda Aşgabatyň Moskwadan ýara harby tälim almak ähtimallyklary barada habar berilýär. Azatlygyň web-saytyny köp okudy çeken habarlaryň biri bolan maglumatdan bir bölegi bilelikde dinläliň. Şuň kunyň howp patarlaryna düşünmek bilen biz olar hakynda gurrun etmän bilmeýär. Bu halkara terrorçylyk we biziň hiç birimiz beýpark galyp bilmez. Hususan biziň Awganistan bilen goňşulykdaky sebitde ýerleşýänligimiz üçin Sergey Shoygu duşukda Siriýadan, Libiýadan, Irakdan abanýan howp patarlara üns bermän bolmajakdygyny tapdyr. Elbetde biz olary ören dikkatli garamaly. Ortaýet hut şunu hem edýär diýip Goşun generaly aýdypdyr. Rus general Türkmenistanyň ortaýet üçin strategik hyzmatda bolup durýanlygyny bellap, munyň hususan ykdysady we mediany pudaga degişliligini aýdypdyr. İki ýurduň strategik hyzmatdaşlygy hem işe praktik işler esasynda tasdiklanýar diýip Sergey Shoygu sözüniň üstüne ýetiripdir. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow öz gezeginde ortaýetin Türkmenistanyň beýtaraplyk durumuny ilkinjileriň hataryny ikrar eden ýurtlaryň birdigini ýatladypdyr. Biz birek syýlamagy, ananyşmagy hem de özara düşünşmäge esaslanýan açyk kapylar siýasatyny alyp barýar. Şu esasda hem hiç bir bloga, hususan harby häsiýetli birleşiklere girmeýär diýip Türkmen prezidenti aýdypdyr. Şol wagtda Rus generalynyň sapary bilen baglykda Aşgabatyň Moskwa bilen harby pudokda hyzmatdaşlygy giňelçekdi aýdylýar. Ortaýetiň RIA Novosti habar gurulugynyň berýän maglumatyna görä Ortaýetiň gorunmak ministri Aşgabatda öz türkmen kärdeşi general polkovnik Ýaýlym Berdiýew bilen hem duşdy. Bu duşuň barşynda iki taraplaryň harby we harby tehnik hyzmatdaşlyk meseleleriniň ara alınıp maslahatlaşylanlygy, şeýle regional we global howpsuzlyk problemleri barada maslahat edilenligi aýdylýar. Aýdylmagyna görä Rus türkmen hyzmatdaşlygynyň harby pudokdaky perspektiwaly uğurlaryny çuňlaşdyrmak, Türkmenistanyň ýaragly güýçlerini berkitmegiň anyk çäreleri barada hem alalaşyga gelinipdir. Bu odaly bilen türkmen goşunyny döwrewap ýaraglar we harby tehnika bilen üpçün etmäge, harby kadrlar taýýarlamaga degişlip Rus metodi ýaýar. Hormatly dinleyijiler, Rus generalynyň Aşgabatda sapary baradaky makalanyň aşagyna tesvir galyran taryhçy atly okujymyz şeýle diýär. Garab Ortaýet eýtjek bir ýoluny tapyp ýene Türkmenistana girjekde. Yoksa SSR döwrüni 1979-njy ýylda Awganistana çolup, şol ýurda gan çaýkan Ortaýet dälmidi. Soňam Awgan watançylaryndan ýeňilip 15.000den gowrak SSR'ni öldürdiп, olaryň içinde ýüzlerçe türkmenem bar. Gaçyp gaýdan Ortaýet dälmidi. Bugünem ol bizi kamana Awganistanyň awanýan howpdan gorajakmyş. Han bir ýerde lowko, garaşsyz döwletligiň üçin bolsa, öz serkedini özüň goramaly. Başarmasaň halkara güýçlerden, Birleşen Milletler Romasyndan kömek almaly. Ortaýetin ansaň Awgan urusy Türkmenistana geler diýip taryhçy atly okujymyz tesvir galyrypdyr. Gepleyer Azatlyk radiosu. Hepdäniň jem programmamyzyň diýersiňiz. Bu hepdäniň iň köp okulan makalarynyň ýene biri bolsa prezident Berdimuhammedowyň ýokary okuw jaýlaryna okuw tölegil etmek baradaky teklibi barada ýazylan makala boldy. Bu mesele barada okuwçylarymyzyň teswirlerine geçmeden kärdeşim Muhammed Tahiriň makalasyndan bir bölegi bilelikde dinläliň. Türkmenistan prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow ýurtda okuwlaryň tölegil edilmegi baradaky pikri ortatdy. 3-nji iýunda geçirilen hökümet maslahatynda prezident bu barada şeýle diýdi. Taleplerimiz hem tölegil esasy okutmagy geçmeli.
diýip prezident Berdimuhammedow aýtdy. Häzirki döwürde diňe teklip ýaly bolup eşdilýän bu pikir bilen bagly mundan beýlek nähili takyk adamlaryň ediljegi we tölegli diýilýän okuwlaryň haýsy derejedäki bilim idaralaryny öz içine alýandygy we şol töleg sistemasynyň nähili boljagy barada jekme-jek maglumat berilmeýär. Şeýle-de bu sistema haçan geçiljegi hakda hem takyk maglumat ýok. Emma bu pikir bir näçe wagtdan bäri gaýtylanyp gelinýän we şu güneçeli Türkmenistanda muht berilýän käbir muht hyzmatlaryň ýatylmagy baradaky gürünleriň izýany ýüze çykdy. Türkmenistan garaşlygyna gowşaly bäri ýurtda su, elektrik tok, gaz we duz ýaly serişdeler ýyllaryň dowamında halka muht berilip, hökümet ýolbaşçylary bu ýagdaýy döwlet adam üçindir diýen şygaryň çäginde propagandirlap gelýärdiler. Emma geçen ýyldan başlap muht ýurtda berilýän zatlaryň müçberi göz görtele azaldyldy. Hökümet bu çäreleriň ýurdyň bazar ykdysadyetine geçmek üçin edýän tagallalarynyň netijesini aýdýar. Emma dünýäniň ykdysady ýagdaýlary şeýle-de Türkmenistanda ädilýän käbir beýleki adamlara nazar aýlananda şeýle çäreleriň sebäbiniň reformadan has öte geçýändigini aýtmaga esas berýän ýagdaýlar hem gözeýilýär. Türkmenistan ykdysady girdejesi boýunça tutuşlugyna gaz puwdagyna bel baglýar. Soňky ýyllaryň dowamında bolsa gazyň we neftiň bahasy göz görtele pese gaçdy. Bu hem Türkmenistan ýaly ykdysady taýdan bu serişde bel baglayan ýurtlara yaramaz täsirini ýetirdi. Prezident Berdimuhammedow anna güne geçiren hökümet maslahatynda bu ýagdaýyň Türkmenistana hem täsir ýetirýändigini we şol sebäpden göz öňünde tutulýan planlary amala aşyrmakda päsgelçilik döreýändigini aýdyp şeýle diýdi. Dünýä ykdysadyetine hem öňküsi ýaly çökgülükden bagly yaramaz ýagdaýlar täsir edýär. Bu bolsa ýurdumuzy ösdürmek goýunça kabul edilen maksatlarymyz amala aşyrmakda belli hem derejede hem kynçylyklary döredýär. Diýip prezident Berdimuhammedow aýtdy. Dörede diýilýän kynçylyklaryň ýurdyň haýsy puwdagyna nähili täsir ýetirýändige we bu täsiriň gerimi barada takyk maglumat berilmeýi ýaly muht hödürlenýän hyzmatlary ýatyrmakdan başga hökümetiň nähili çäreleri görýändigi barada hem jekme-jek maglumat ýok. Hormatly dinleýijiler, Muhammed Tahir dinlediňiz. Azatlyk radiosynyň web saýtynyň aktiw okuwçylarynyň biri Aron bu makala şeýle tesir galypdyr. Tölegli bolýany dogry. Talipliň 70-80% gruplylaryň çagasy. Şonuň üçin bulara stipendiýa bermeller. İlki para verip okuw ýerýärler, soňra da büdjetden stipendiýa alýarlar. Bu baryp ýatan adalatsızlyk. Ýöne gynansagan biziň ýurt ýolbaşçymyz şu meseleni dogry we adalatly çözüp bilmezmi diýen. Sebäbi bilim ministrim, uniwersitet ýolbaşçylarym hiç zatdan gorkmaýar. Bir zat aýdylsa halk umyd edýär ýöne institut ýolbaşçylarynyň göwüni ýaly. Ýyllan ýyla girişde şol bir korrupsiýa diýip Aron atly okuwjymyz pikirini galypdyr. Gepler Azatlyk radiosu. Hepdeniň jemin dowam etdirýär. Moskvadaky Memorial Adam Hukuklary Merkezi 8-nji ýylyny Norwegiýada ýaşaýan türkmen dissidenti Pirmul Taňrylyň gyzy aýjamaryň 13 ýyl gadaganlygynyň aýrylyp ýurtdan çykmagy mümkinçilik alanlygyny habar berdi. Human Rights Watch guramasynyň bu täzelik barada 9-njy ýylyny Berlinden ýerden beýanatyna bolsa, türkmen häkimetleriniň beýleki maşgallary hem begendirmegine, bir kanun siýasat gadaganlygy praktikasyny besetmegine umyt baglanýar. Bu habardan hem bir öýle bilelikde dinläliň. Pirmul Taňrylyň maşgalasy ahyryny 13 ýyldan gowrak wagtdan soň bir-birleri bilen görüşip bildi diýip Human Rights Watch guramasynyň Ýewropa we Merkezi Aziýa bölüminiň direktorynyň ornwatary Rachel Denver aýtdy. Biz türkmen hökümetiniň edenetlikli siýasat gadaganlygy praktikasyny besetmegine we beýleki maşgalalaryň hem bu begenjiň hödürini görmegine umyt baglaýar diýip ol sözüniň üstüne ýetirdi. Taňryly hormatly diýinçe aşa çykan doktor we professor, Türkmenistanyň parlamentiniň ozal kagdasy. Ol 1999-njy ýylda hökümeti tanqytlamagyny besetdirmek we ýene parlament saýlawyna gatnaşmagynyň öňüni almak üçin türmäge basyldy diýip Human Rights Watch guramasynyň beýanatynyň dowamyny aýdylýar. Ol 2000-nji ýylda adatlyga çykdy we ahyryna Norwegiýadan gaçyp atalgarly. Taňryly tutsak edilenden kän wagt geçmänkä onuň gyzy Aýjamal Rejebow hemde onuň adamsy işden oşadylýar. Kanun goraýjy we howpsuzlyk gulluklarının işgärleri olar gödäwçilik astyna alýarlar. Wagtal soraga çekýärler we gorkulmaga çalışýarlar. Rejebow hemde onuň 2010-njy ýylyň iýulynda Türkiýe uşak uçara goýuberilmedi. Migrasiýa gurulunyň resmisi olaryň ýurtdan çykmagynyň ömürlük gadagan edilendigini aýtdy we pasportlaryny çykmak gadagan diýen möhür basdy. Aýjamal Rejebow iýulda bolan hadisadan soň migrasiýa gurulugyna öz siýasat gadaganlygynyň sebäplerini sorap gat ýazýar.
Oňa noýabrda Abaşanyň döwlet sekretary John Kerry'niň Aşgabat eden saparyndan soň ýazmaçy jogap berýär we degişli hökümet agentlikleriniň delilleri esasynda syýahat gadaganlygynyň öz güýjüne galýanyny aýdylýar. Bu gadaganlyk bilen John Kerry hem habarly edilipdi. Human Rights Watch Memorial Adam Hukuklar Guramasy we olar diýri workadyň kampaniýasy beýlek garasyl hukuk toparlary bilen Türkmenistana zorlukly ýitirme edilmeleriň soňuna çykylmak barada kampaniýa alyp barýan halkara koalisiýa Rejebowanyň meselesini Ýewropa Birleşigi Türkmenistan Adam Hukuklary diýalogy, Ýewropa Birleşigi Türkmenistan partnerlik we hyzmatdaşlyk şertnamasy bilen baglykda Ýewropa Birleşiginiň resmiýetleriniň öňüne gaýta goýdy. 2016-njy ýylyň 17-nji maýynda Türkmen häkimetleri bilen geçirilen Adam Hukuklary diýalogy makalyny Ýewropa Birleşigi Türkmenistana raýatlaryň erkin ýurtdan çykmagyna we ýerine gelmegine ruhsat bermäge hyjuglanyrdy diýip Human Rights Watch guramasy ýazýar. Adatlyk radiosu Aycemal Rejebowanyň syýahat gadaganlygynyň aýrylşy baradaky jikmejiklikleri odal habar beripdi. Türkmen häkimetleri Aycemal Rejebowadan belli atşyna hökümet bilen arasy bolan gelli käridi we hem ýurtdan çykmagy ruhsat berdiler. Gepler Adatlyk radiosu. Hormatly dinleyijiler, bu hepdeniň ýene bir kän gyzyklanma döreden temasy bolsa Türkmen prezidentiniň yerli biznesmenler bilen duşçugy, olara yer böleklaryny bermek, amatly iş şertlerini döretmek barada kararlara gol çekişi bilen bagly. Şol wagtda yerli ýazy Amanmurat Bugaýew hökümetiň belli biznes adamlaryny gollap, kiçi biznesi kyn ýagdaýa salýanlygyny, ýagny bir ýerde adalatyň ýokdugyny öňe sürýär. Kardeşim Muhammed Tahiryň Aşgabatly ýazy Amanmurat Bugaýew bilen geçiren söhbetdeşliginden bir bölegi bilelikde dinläliň. Ama hökümetin senagatçylary we telekeçiler birleşiginiň agzalaryna berýän goldawyny siz näme garýarsyňyz? Men umumana istenip gollawun tarapdary ýöne şu meselede bir ýöne diýen sowal ýüretdik. Ya bir belli adamlaryň aýdaly döwlet derejesindäki ýol başçylaryň göwnünden turýan adamlaryň baýamagyna ýol açýa özünün davan azabı bilen gunamasını dorunduracak bolýan ýurt raýatlarynyň göňüne bir döpdönç döwet basýar. Aman bir dagol aýdýanyňyz näme ýagdaýlarda bolup geçýär, takyk misallar bilen beýan etmek mümkinmi? Başdyny meselem olalylana adamyň işini ýola goýmak üçin pul ferişdirýän ýere. Ine şu wagtda juda karam oyun oynanılıyor. Senagatçılar ve telekeçiler birleşiginiň agzasty diýen firmaları gerek bolsa Türkmen manazy der, eýsem milyonlap Amerikan dollaryň karzyna berilýär. Ýöne öz işini ýola goýjak bolýan adaty iş urlary bolýan şeýle mümkinçilik görüldürmeýär. Meselem häzir ýurtda hereket edýän kanunçylyk laýyklykda 6.000 manat mesuwernäki krediti karz puly banklardan alyp bolýar, onuň näçelep bir ýol geçmeli. 6.000 mandan edil suwun onu Amerikanyň dollaryna geçireninde 1150 dollar çemek pul bolýar. Bir de bilen işe urlugy ýola goýup bolmasagy öz-özünden düşünüp. Hormatly dinleyijiler, Amanmurat Bugaýew bilen söhbetdeşligi dinlediňiz. Eýsem bu mesele barada siz näme pikir edýärsiňiz? Bu arada Adatlyň web saýtyny, sosial ulgamlardaky sahypalaryny pikirlerinizi ýazyp söhbete goşulyp bilersiňiz. Gepler Adatlyk radiosu. Şunuň bilen hepdeniň jem programmamyzyň birinji böleginiň soňuna geldik. Onuň dowamyny dünýä türkmenleri gepleşigimiz bar men. Ýogşana Nuranow şu ýerde Türkiýede habarçymyz Döwlet Baýkany berip siz bilen hoşlaşýar. Adatlyk radiosynyň tolkunlaryndan aýrylmaň, hormatly